Qadim wagtlarda Günorta Aziýa bilen Orta deňizini birleşdiren Ýüpek ýoly diýen ady göterýän we Türkmenistanyň çäklerinde ýerleşýän bu köçe häzir hem halkara ýük kerwenleri tarapyndan ulanylýar. Öz döwründe Beýik Ýüpek ýolunyň ugrundaky möhüm çatyrk şäherleriniň biri bolan Amulun, ýagny häzirki Lewat welaýatynyň merkezi Türkmenabad şäheriniň Demirazyk günwataryndaky bu ýoldan her gün diýen ýaly ýük ulaglarynyň onurçysy Türkmenistanyň territoriýasyndan geçip gidýär ýa-da bu ýol bilen Türkmenistana gelýär. Bellemeli ýeri agyr ýük ulaglary Am derýanyň üstünden gurulan Panton köprä diňe şu köçe arkaly baryp bilýärler. Olar soňra ýurdun welaýatlaryna Gazagystan, Russiýa ýaly ýurtlara gidýärler. Sol bir wagtda da Lewabyň uzynygy 1 kilometr goly bu Ýüpek ýoly adly köçesiniň ýagdaýy müňlerçe ýyl taryhy bolan ady bir ýoldan kän bir tapawutlanmaýan bolsa gerek. Ýyny 3-4 metre deň asfalty owranyp ýok bolup giden bu büdür-südür oýuk ýoldan uly ýük ulaglarynyň tezligini peselidip örän kynçylyk bilen geçýändiklerini görse bolýar. Taş töweregini zirdebil gursap alan, mundan 2 hepde odalýagan ýagynyň suwy hem sarylyp çaýkanyp ýatan bu ýoluň ýene bir aýratynlygy onuň ýylatly nokadyň içinden geçýänligidir. Agyr ýük ulaglary gürrüňi gidýän ýoluň ugrunda inçime ýaşaýyş aýlarynyň 18-nji orta mekdebiň 4-nji sport mektebiniň gabadyndan geçip gidýärler. Şäheriň bu böleginde ýöreýän jemgyýetçilik ýolagçy awtobuslarynyň duralgylary hem Kut şu köçäniň ugrunda ýerleşýär. Şol bir wagtda ýerli ýaşaýjylaryň ýük ulaglarynyň diýişli şertler döredilmedik ýoldan ýygyderli gatnaýandygy zerarly döreýän kynçylyklar we howpsuzlyk aladylary bilen baglanyşykly arz-şikaýetleri jogapsyz galýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy Osman Haliýew şeýle maglumatlary berýär. Köçe ýaşaýjylary bu arada şäheriň beýişli idaralarına häkimlige bir näçe gezek ýüz tutupdyrlar. Ýöne henizeçelli hiç hil netije bolmandyr. Bu töweregiň ýaşaýjylary orta asyrlarda gündogor hem günwatar sivilizasiýalarynyň arasynda sewda gatnaşyklaryny ýol goýmakda görnükli rol oýnan sebitiň üstünden geçýän Ýüpek ýoly adly köçäniň meşhur adyny ýaňsylap häzirki wagtda ony Görgi ýoly diýip adlandyrýarlar.